Hormatly vatandaşlar, Mehriban Prezidentimizin başta durmağına gün sayın ödgöriyen yurdumuzun her bir raýaty döwlet tarapyndan uly gollawy bilen gurşulanlar. Daýhanbank döwlet banky bu urda döwrebap işleri amala aşyrýar. Inni enatelere çağa seretmek boýunça döwlet kömek pulunu almak üçin hiç yere gitmekligin zerurlygy ýok. Daýhanbank çağa seretmek boýunça döwlet kömek pulunu sizin milli bank kartyňyzyň hasabyna geçirmek hyzmatyny hödürleýär. Bu ören amatly bolup, sizin wagtyňyzdy taşkitlemany, tewdany kodlarda nagdlar hasaplaşygy amala aşyrmany, başga da giň mümkinçilikleri hödürleýär. Daýhanbank döwür bilen ayakdaş, müşteriler bilen ýürekdaş. Tenagat önümlerinin önümçülüğünü ösürmek, bar bolan önümçülükleri gornamak, giňeltmek, dorkuny täzelemek we teknik taýdan gaýtadan enjamlaşdyrmak. Şol sany keçe önümçülük üçin enjamlary, keçe görümli teknikalary, çiğ mallary, yarım çiğ mallary, furniturlary satyn almak, infrastruktura obyektleriniň guruluşyny goşmak bilen guruluşy ösürmek, guruluşyň material tenagatyny ösürmek, transporty, aragatnaşyk we maglumat teknologiýasyny ösürmek, servis hyzmatlaryny we ilata durmuş taýdan hyzmat etmek ösürmek, saglyk goraş we tiýagatçylyk hyzmatlaryny ösürmek, oba hojalyk önümçülügine peýdalanmak üçin täze ýerleri özleşdirmek we taşlanan ýerleri diketmek, öz oba hojalyk önümçülügini ösürmek we giňeltmek, gaýtadan işläp taýýarlanylýan önümiň gögrümini artdyrmak, şol sany oba hojalyk teknikasyny edinmek, mal ýataklary, fermalary, keçe önümçüligi guramak, mallary, öý guşlary, ot ýemleri, veterinariýa derman terişdeleri, ötümlükleri goramakyn kimik terişdelerini, mineral dökünleri, tohumlary, şetelleri, agaç nakallaryny satyn almak, halk çeperçilik senetleriniň we amal sunugatynyň önümlerini öňürmek, Türkmenistanyň kanunçylygyna gadagan edilmedik telekeçilik işiniň şol sany innovasiýa işiniň beýleki görnüşleri. Bellik, kararlar ýokarda agdalan iş ýeňligi maliýeleşdirmek üçin telekeçileriň maliýe goýum taslamatyny 15 götürümden az bolmady goýuwy terişdelerini goýmak şerti bilen berilýär. Kardyň möçüri çäklendirilmedik. Ýeňillikle döwri maliýe goýum taslamaty zatynda teredilýär. Götürüm derejesi ýyllyk 5 götürüm möhleti. Dolanşyk terişdelerini almak üçin 1 ýyla çenli, maliýe goýum taslamalary üçin 10 ýyla çenli. Gerew üçünçiligi, gerew goýmak bilen berilýär. Gerew emläk hökmünde garry terişdeleriň hasabyna alynan, satyn alynan mallardan we goşlardan gaýry Türkmenistana getirilýän emläk hyzmat edip biler. Önümçülük maksatly kararlaryň ogurlary, oba hojalyk önümlerini öndürjileri oba hojalyk teknikalaryny, gurallaryny we awzallaryny hemde oba we suw hojalygyna ulanýan ekskavatorlary hemde buldozerlary, suw taşyýytlaýjy teknikalary, enjamlary, sugoruşda ulanýan geçirjiler satyn almak, götürüm derejede 1 ýyllyk götürüm. Kardyň maksady mallarçylyk we goşçylyk ösdürmek, oba hojalyk önümlerini öndürmek, gaýtadan işlemek we hyzmatlary ýerine ýetirmek bilen bagly maliýe goýum tatlamalary maliýeleşdirmek, şeýlekem esas terişdeler we emläkleri satyn almak, götürüm derejesi ýyllyk 5 götürüm, kardylaryň möçüri çäklendirilmedik. Ýeňillikli döwürleri, maliýe goýum taslamaty esasyna her ýyla deň paýlarda ýygyna gaýtarmak, möhletleri ulanyş möhletiniň ogralanyp 10 ýyla çenli. Gerew üçünçiliklerini, işleriň ähli görnüşini alýan ýerdejiler ýeňillikli kardylaryň hasabyna satyn alýan oba hojalyk teknikalarynyň, gurallarynyň we awzallarynyň hemde oba we suw hojalygyna ulanýan ekskavatorlarynyň, buldozerlaryň, suw taşyýytlaýjy teknikalaryň, enjamlarynyň bakatynyň 70 götürümleşeni bölegini, hemde galan bölegi üçin kardy aljylaryň aljak ýerdejileri bellik. Kararlar ýokarda agdalan iş ýeňligini maliýeleşdirmek üçin telekeçileriň maliýe goýum taslamatyny 15 götürümden az bolmadyk, hususi terişdelerini goýmak jaý satyn almak maksatly kararlar, durmuş guran ýaş maşgalalary, täze ýaşaýyş jaýyny satyn almak üçin gozgolmaýan emläk üçin kararlar, möçür jaýyň bakatynyň 100 götürümine çenli. Götürümi ýyllyk 1 götürüm, möhleti 30 ýyla çenli, ýeňillik möhleti 5 ýyla çenli. Üçünçilik satyn alýan ýaşaýyş jaý Türkmenistanyň Daýhanbank döwlet täjirçilik banky size altynasır maşgaly we goýum bank karty hyzmatlaryny hödürleýär. Maşgaly bank karty altynasır bank kartyna birikdirip, maşgalaňyzyň her bir agzasy üçin sarf ediljek pul möçürini öz başda ketgitläp bilersiňiz. Goýum bank kartyna çäklendirilmedik möçürde nagd pul terişdelerini goýup, dürli görnüşli bank hyzmatlarynyň peýdalanyp bilersiňiz. Türkmenistanyň Daýhanbank döwlet täjirçilik banky size bank kartlary arkaly internet ulgamynyň üstü bilen
naritleri satın almagy, söwda we dynjaş nokotlaryny nagdäl hasaplaşyklary geçirmäge, internet bank we mobil bank hyzmatlary arkaly ykjam aragatnaşyklar üçin tölegi, kartlaryň göterimini we esasy belgisini tölemäge, bir kartdan beýleki karta pul geçirmäge, kart hasabynyň hereketini görmäge, bankomatdan nagdäl tölegleri geçirmäge we beýleki hyzmatlary ýerine ýetirmäge çagyrýar. Nesip etsin, belki kowşam alarsyňyz. Kowuş üçin ýene bir gün gelýär. Ay ýok, kowşam şu gün alar. Daýhanbankyň goýum kartyndan peýdalanyň. Goýum bank karty ygtybarly hemde amatly. Hormatly raýatlar, Türkmenistanyň Daýhanbank döwlet täjirçilik banky goýum karty atly hyzmat höýdürleýär. Goýumçy goýum kartyny almak üçin Türkmenistanyň Daýhanbank döwlet täjirçilik bankynyň ähli welaýat, etrap we şäher şahamçalaryny ýazmaçy ýüz tutýar. Goýum bank karty Türkmenistanyň raýatlary üçin niýetlenen bolup, pasportyny ýa-da pasportyň ýerini tutýan resmi namasyny görkezden ýagdaýyna goýum şertnamasy baglaşylýar. Goýumçynyň goýum karty açylandan soň milli manatda çäklendirilmedik möçberde nagd serişdeler kabul edilýär. Goýum bank kartynyň möçberlerini qarz edarasyna barmadan bankomatlaryň, terminallaryň we internet ulgamynyň üstü bilen galanynysyny anyklap bolýar. Goýumda pul serişdeleriniň duran döwrüni, goşmaça pul serişdelerini goýmak, üstüni dolarmaklygy goýumyň eýesine ruhsat berilýär. Goýumçynyň islegine laýyklykda pul serişdeleri bankomatyň üstü bilen nagd alyp we nagd däl görnüşinde bankomatlaryň tölew terminalyň üstü bilen tölegler geçirmek arkaly ulanyp biler. Şeýle hem goýumçy pul serişdesiniň galanysyny Türkmenistanyň Daýhanbank döwlet täjirçilik bankynyň ähli welaýat, etrap we şäher şahamçalarynyň üstü bilen nagd görnüşini doly ýyzyn alyp bilýär. Fiziki şahsyň daşary ýurdun bilim edarasyny okuýanyny bardaky guwanamasy esasynda fiziki şahsyň ýa-da onuň garnaşlarynyň goýum kartlaryndan şol fiziki şahsyň halkara bank kartlaryny Visa, Mastercard hemem onuň okuyan daşary ýurt bilim edarasynyň hasaplaryna belene tertipde ferişdeler geçirip berilýär. Goýum bank karty atly goýumyň galanysyna ýyllyk 5 göterim hasaplanylýar. Bank tarapyndan goýum karty boýunça göterimler her aýda, her aýyň soňky gününe hasaplanyp tölenýär. Hasaplanan göterimler esasy galanysynyň üstüne goşulyp geçirilýär. Goýum bank karty atly amatly hemem ygtybarly hyzmatdan peýdalanmagy howlugyň. Habarlaşmak üçin telefon belgimiz 380143, 3803 31, 3803 24. Şeýle hem ähli welaýat, etrap we şäher şahamçalarymyza ýüz tutup bilersiňiz.